Bu necimlere gelmeydiler. Kadar kalplerden misafirlerden. Son aşamada sesipsini belli. Hem o Türk'am sorulara cevap verstreyim edim. Hurma kafe yutun kimi, hurma kafe aykan soygulsunun kimi, hurma kafe sen kimi, azar şukan kimi diyen. Sorum yaman känmerlikdir. Hudaý ýoly men ýoňa adam maşyna näçe manatdan ip. Köpüňe de men gorp entek jogap bermendim başlarsyňyz. Teredin Hudaý ýoly men ýo adam sanyňy dogry tapawut etýär ütköýär. 200 adamlyk mysal üçin standart Hudaý ýoly 200 adamdan başlaýar. 200 adamdan az bolsa bahas tapawut etýär. Ýüregiňiz ýalyk, durmuşyňyz bolsun ýani men. O adam ýaman kän. Men bilemek patbeşiklerim gara 80-90% men gowar görýän kaýtjan şunu ýaly gowratlar ýazýarlar. Allah size de ýaş bolsaňyz öýlenip ýa durmuşa çykaňyzda ýokary okujaýyny okudyňyzmy okan bolsaňyz haýsyna diýär. Ýok men ýokary okujaý okumadym. Biz 9 klas okudyk, iň soňky 9-njy klas okaranlar ekende. Ay kamen biz okuwtaran wagtymyz 2 ýyl staj bardy. Okuwtaryp 2 ýyl bir ýerde iş staj bolmaly, ondan okuw girip bolýardy. Salamu aleykum. Hukman salam aýtan, bäwlem özüňize salam aýtdy. Ýa-da her gowratlaňyz görýär bäwlem. To bartany ýazyp peçeli ýöretsäden ok. Account derler, prosto videolar görýär, öz videolar bar ýerde, komentarlarda. Soru jogap koydum bol, men soraýan ýokmy diýär däl, soraýarlar. Her kim maşgalaň görýän, siz görýän ýa oradalyň kabul bolsun diýär. Bugün men janaryň kabul bolsun. Näme alat tutmaly dursun diýseňiz, sesip sirýalar, olam gatyp söleýär. Allah soragym tutdan elimler, känler ýalar çagaşyk towda açylmasýaňyzy. Nesip bolsa men onu 1 ýyl bärik netetden. Çagaşyk towdasyna başlasym gelýär, özümde çaga känlerimden meýil. Ya bilemek biznes hedefim gelýändigimden men aýkada sahrada başlasyn oňororsun diýerler. Adamlar hem seni gowur. Aslında hurma kafe istemem bolýar diýene. Hurma kafede ýeri ýok. Her kim gaýtan maňa jaň etýär. Yer tapyp beräýär diýerler. Hurma kafe jaňa-jaňa ýeri ýok bolsa, çyndan olar allap diýen ok ýeri ýok bolýar. Şoň üçin bizim näýdi ötýär. Ertir yer bolsa gider. Bolmasa dagwatçadan soňunca. Basma matlar bu näýdi? Ha oğlum. Kutlu hemme ýalylar tekinji marty bilen bol. Dilek hasen 20 çyňam kutlama da onna kutlama yerini ütködeýin oğlum ýanyňdan.